Türkmeniň öz milli döwleti bar. Şoň üçin menne şular ýaly artykmaçlyklar bar diýip gowy zadyň 3 tanyny sanap bilseňiz, gaýrat ediň de kommentariýa bölümine ýazyň, ýa-da türkmeniň öz milli döwleti bar. Şu sebäpli menne şular ýaly kynçylyklar bar diýip näçe sanap bilseňiz, gaýrat ediň de kommentariýa bölümine ýazyň. Assalamu alaikum hormatly izleýişler, men jurnalist Allam Murat Rahimow. Bugün 2022-nji ýylyň 27-nji oktýabry Azat Türkmen kanalymyzyň nowatdaky gepleşigi. Men näme üçin gepleşigiň başynda ýanky haýyşem sonra bilen ýututýan sebäbi şu gün 27-nji oktýabr Türkmenistanyň garaşsyzlygynyň ýyl dönümi. Elbetde bu bayramçylyk soňky wagtlar, soňky ýyllar Türkmenistanyň döwlet ýolbaşçylary tarapyndan näme üçindir 27-nji oktýabrda däl, 27-nji sentýabrda bellenip gelinýär. Oňam sebäbini halka düşündirjek bolup Türkmenistanyň döwlet ýolbaşçylary arryklaryny gynanok. Bulam näme görkezýär? Bulam Türkmenistanyň döwletine nähili kelesaňlaryň haramzadalaryň ýolbaşçylyk edýändigini görkezýär. Bugün Türkmenistanyň garaşsyzlygy bilen baglanşykly biz Türkmenistanyň döwletligi barada biradarak gurrun ederiz. Meselelere biradarak işginrak seretjek boluruz. Bilşiňiz ýaly 27-nji oktýabr diňe bir Türkmenistanyň garaşsyzlyk güni däl, 27-nji oktýabr Sowet häkimetiniň başky ýyllaryna ilkinji gerek Türkmenistan Respublikasynyň hem döredilen güni, ýagny goşa bayram. 1924-nji ýylyň 27-nji oktýabryna Türkmenistan Milli Respublika hökmünde dünýä kartasynda Sowet Soýuzynyň düzüminde peýda bolupdy. Soň Sowet Soýuzy darganyna 1991-nji ýylyň 27-nji oktýabryna gawatlanyp Türkmenistanyň garaşsyzlygy eglan edildi. Şeýlelikde bir goşa bayram ýöne şu bayramyň ähmiýetini yere depmek üçinmi, näme üçindir etdiler soňky bir näçe ýyl bäri Türkmenistanyň häzirki diktator rejimi bu bayramçylygy 27-nji sentýabrda bellemeli edip belläp geldi. Ýene bir zat, ýene 2 ýyldan 2024-nji ýylda Türkmenistanyň Milli Respublika hökmüne eglan edilmegine dogry 1 asyr bolýar, ýagny 100 ýyl bolýar. Şuňa kaňam göz başynda sakatynda gaýgysyz Atabaýew ýaly biziň Türkmen gerçeklenmez zor. Sebäbi Türkmeniň maňlagyna şo Sowet häkimetiniň ilkinji ýyllaryna gaýgysyz Atabaýew ýaly oglumuz peýda boldy. Olam şo döwürde ýene bir biziň maňlamyzyň getiren zady Merkezi Aziýa boýunça Türkistan Respublikasy diýip döredilen intak respublikalar Merkezi Aziýa 5 tane respublika bölünmäke Türkistan Respublikasy diýip döredilen şol regiona ýol başy edilip gaýgysyz Atabaýewiň bellenilmegi boldy. Şonda oň eýelen wezipesi Türkistan Halk Komissary Sowetiniň başlygy diýilip atlandyrylýardy. Gaýgysyz Atabaýew hem özüniň şo wezipesinden peýdalanyp Türkmenistan Milli Respublikasynyň döredilmegini gazandy, şol urda tagalla etdi. Şonda şo tagalla etmedik bolsa Türkmenistan Respublikasy döredilen okdy. Şoňa asla hiç şansam ýokdy. Ýöne şony aýak direp gaýgysyz Atabaýew ýaly gerçeklenmez gazandylar. Bu nähili ähmiýeti boldy? Bu ähmiýeti şu gün Türkmenistan döwletiniň dünýä kartasynda durmagyna getirdi. Eger şonda Türkmenistan Respublikasy döredilmedik bolsa, Sowet Soýuzy darganyndan soň Türkmenistan döwleti diýen döwlet peýda bolup biljek däldi. Sebäbi Soýuz darganyna bilşiňiz ýaly Türk Soýuzyň düzüminde, SSR-iň düzüminde bolan 15 tane respublika öz başlyk döwlet bolmagy hukuk kazandy. Galan awtonom respublikalar ýaly kiçirek regionlar şol respublikalaryň düzüminde ýöne bir düzüm böleği hökmünde galdylar. Hal üçin Orta düzüminde Dagestan Respublikasy, Tatarstan Respublikasy, Başkyrgyzstan Respublikasy ýaly bir giden respublikalar bar. Bizim eger öz döwründe 1924-nji ýylda respublika bolmadyk bolsak,
Onda bizem ya Gazagystanyň ya Özbegistan ýaly respublikalaryň düzüminde awtonom respublika görnüşinde galardyk. Ýagny ine Garagalpakistan awtonom respublikasy Özbegistanyň düzümindäki bir region bolmagyna galy. Bizem şolar ýaly bir zat bolup galardyk. Şoň üçin men bunu näme üçin aýratyndyk diýen, şo Sowet häkimetiniň başga ýyllarynda şol edilen zat, şo dören zatyň gaty uly ähmiýeti boldy. Indi käbir biziň türkmen jarşylanmady, milletçilige ýykyn edýän jarşylanmady diňlesek, biz türkmenler Türkmenistan Ruslar tarapyndan basyp alınmışyn, bizi edip gelipdirler. Bir de tepelak gelipdirler, bir de tarak gelipdirler. Bir de Sovet hökümetine hiç saat vermedi, Rus paşalygam hiç saat vermedi. Olar bizim ganym düşmanymız, olar bizim gan bir düşmanymız, gan düşmanymız, ondan başka hiç saat değil. Şular ýaly propaganda ýaýradýan hatta toporlar amma sosial ulgamlarda. Misal şuň şolaň birem türkmençilik diýilen topor Telegram kanalynda bar, hemem VK ýagny kontakty diýilen sosial ulgamda bar. Onu ýöredýänem Gunwatarda bilim alan ýaş oglan gyzlar. Hemem Swobodnaya Türkmeniýa diýip ýene bir psevdo bir topor bar, milletçiligi ýaýradýan. Şolaň giýje günni kayakalak gelýän zady näme? Ortlar bizi batyp aldy, ortlar biziň gan düşmanymyz. Eger onda şu pikirden uğralsak, onda biz gelin onda has objektiv bolalım. Eger biz tarihte bolan şolar ýaly bir wakalara ünsimiz gönükdirip giýje günni şu hakda pikir edip, şony häzir kun gallyryp, şu tarihte biz bilen söýüşen, biziň ata-baba bilen bilen söýüşen milletlerin wekilleriniň şugun nesilleri bilen biz düşmançylykly siýasat alyp barmaly bolsak, şolara düşmançylykly göz bilen garap şolara özümiziň gan düşmanymyz hökmünde garamaly bolsak, onda gelin biz has objektiv bolalım. Özümiziň geçmişimizi seredin, biziň ata-babalarymyz näme bilen meşgullandylar. Türkmeniň beýik imperiýasy bolan Seljuklar näçe tany döwletleri basyp alypdyrlar, näçe million adamy garapdyrlar. Gelin onu biz şonamynda boyuna alalım. Biziň ata-babalarymyzdan ümitim oturan halklaryň üstüne baryp basyp alypdyrlar, garşylyk görkezeniň keldiýetini kesipdirler, gan döküpdirler. Giden bir regionda dünýäň epesli bölegini şeýdip basyp aldylar. Onda birem onda şol garlan ilatyň nesilleriniň öňünde gan düşmany bolýar şeýle. Biz onda ötünç soram boly. Men bunu näme üçin galdyrýan bu meseleni sebäbi? Şugun Türkmen halkynyň öňünde, Türkmen döwletiniň öňünde duran ýeti meselelere garamazdan, ýagny biz döwletimiz elden gidip barýar, biz millet hökmünde ýitip barýar, biz şugun bize pikir ederýär gatul meseleler barka, käbir ıňdırmalar ýa-da käbir provokatorlar tarihte bolan şol käbir wakalara ünsü gönükdirip biziň ünsimizi esasy meselelerden sowşak bolýan ýaly bir hili bilkaslaýyn hereket edýärler. Olar şonu etmek bilen näme gazanjak bolýarlar? Bar gazanyp biljek zatlary näme? Şo tarihte biz bilen garpyşan adamdan şugun nesillerine düşmançylyk gözi bilen garamalmış. Bizi gan düşmanlar diýip hasaplamalmış. Şondan başga näme hili diýip bolup biler. Onu gelin onu tarihe seyredelim. Biz tarihte nähili halklaryň golasynda ýaşapdyr. Ine şu karta näme görkezýär? Ine ýöne men käbir tarihi wakalardan belli bir bölegini görkezjek bolýan. Ine şu kartada görýän şu melerenkli territoriýamyz Parslan Sasaniýetler imperiýasynyň basyp alan territoriýasy. Olam ýüzlerçe ýyllaryň dowam etdi. Şu territoriýa, şu agalyk, şu halifat, ýagny halifat däl, şu imperiýa. Biziň eramyzyň 225-nji ýylyndan 651-nji ýylyna çenni şu territoriýany sakladylar Sasaniýetler imperiýasy. Sasaniýetler hem olam Parslan imperiýasy. Ine şu da görüşüňiz ýaly şolara biziň şolaň agalygyna bolupdyr. Ine Kaspy deňdi, ine şu da Amy derýa şu aralykda biziň türkmenlerimiň ýaşaýan territoriýasy. Biziň Sasaniýetler imperiýasynyň şu agalygyna şolaň eýetçiligine bolup gelipdir. Onu şolaram gelip biziň topragymyzda basyp alypdyrlar, biziň türkmenlerimiň topragyny basyp alypdyrlar. Elbetde biz hem garşylyk görkezýändir, meýletinlik bilen birleşen däldir. Indi biz şugun
şolaňam nesillerine ödümizin gan düşmanymyz hökmünde garamaly. Ýani ondan soňky bir adajyk toňky döwür alyp görelim. Sasaniyetlerden soň Araplar geldiler. 651-nji ýylda öňü bilen Maryny basyp aldylar. Merwi. Soňam kem mardan beýlägem Merkede adyan häzirki Merkede adyan gepesli beýlen basyp aldylar. Maveren nahar ine am derýa bilen Tir derýäň aralygyndaky ullukan territoriýany basyp alyp bize öz dinlerini ornaşdyrdylar. Ha o İslam dinini biz şu gün öz dinimiz hataply ýatyny aslynda İslam dini Araplar dini. Gelliler de galyç bilen taldylar. Şondan soň türkmenne bir nakıl peýda boldy. Gan bilen ýeren jan bilen çykardy. Nämişin beýdiýa gan bilen ýeren jan bilen çykar? Sebäbi galyç bilen ornaşdyrylan zat sen ölýän şan senin aňynda durur, diňe ölüňden soň çykar janyň bilen çykar diýerler. Şo zatlarym şol reali wakalardan gelip çykýar. Elbetde häzir biziň käbir dinler iýleşden maňa bir gatyrganma bildirmeklerim mümkin. Näme üçin? Näme İslam dinini getirenlere sen garşymy, İslam dininin gelmegine garşymy diýip. Men bu taýda oňgurruň nedem ok. Ýöne bizi basyp aldylar Araplar. Yüzlerce ýyllardan bizi öz agalyklaryna, öz eşligine sakladylar. Bizi öz gullary ýaly edip sakladylar. Din hukukly garaman. İsletek islemetegem öz dinlerini ornaşdyrdylar. Biziň öz dinimiz, biziň öz durmuş ukladymyz, öz durmuş obrazymyz wadi. Ýöne olar bizden ruhsat sorap durmadylar. Gylç bilen getirdiler, gan ýokdylar. Şugun kunem şol gelip biziň ganymyz ýokon käbir adamlaryň gowurlary wa Türkmenistan territoriýasynda, Amerikada, adyan territoriýasynda biz şolary tejde edýäs. Hakykatynda taryhy gallarsak olar kimler? Olar biziň ata-babalarymyň ganyny ýokon adamlar. Men 2019-njy ýylyň sentýabrynda Özbegistana baramda Buhara, Samarkanda, Taşkentde siýahat etdim. Şonda Samarkanda baramda bir ýerde bir mawzoleydi. Şo öz döwründe ýanky 9-njy asyrda Samarkand basylyp alynanna Abbasitler tarapyndan ýanky Araplar tarapyndan şo taýda Araplaryň iň görnükli serkerdeleriniň biri ýören köp adamy gyrýa. Soňam şo taýdaky özbekler şo ata-babalar tarapyndan öldürilýär. Ýöne şol adamyň şo ýanky serkerde başynyň gowury şuň kun magdulay hökmünde saklanyp şoňa sejde edýärler. Ýani şoňa da ziyaret edýärler, hemem şonu bir keramatly adam hataplaýarlar. Onuň üçin şo taýda siýahat edemde şoňa bardym, şo magdulaýa giremde. Yerli özbeklerin biri ors diline ür tanışlarına gurrun ver. Yani şu taýda biziň diýe bir keramatly İslam dininin keramatly bir wekili ýatyrine biz şoňa sejde edýäs, näme diýip şu diýe näçe hani gaty uly kapyrlan ören köpüden garapdyr, gatyly gahrmançylyk görhetdir, zat diýip gurrun berip durgan menen soň gurrunga koşuldum da kapyrlar garapdyr diýäňiz bolsa kapyr diýilýänler seniň ata-babalaryň dämi diýdim, bol bir hiltiskenip gitdi. Sen näme diýjek bolýan diýip. Men hiç diýjek bolamok diýdim. Ol diýdim, siziň diýdim keramatly adam diýip şokunýan adammy, sejde edýän adammy diýdim. Öz döwrüne gelip diýdim, siziň özbekleňizi, ýagny siziň ata-babalaryňyzy gylyçdan geçirip ganyny dökün adama diýdim. Siz şoňun diýdim keramatly adamy hökmünde tagdim edýäňiz diýdim. Ol sen näme dil getirjek bolýanmy bular ýa keramatly adama atyp gotudyp başlady. Men diýdim bolýar diýdim, onu sizden gurrunky tort diýdim. Men bunu näme üçin agdap otýar? Birazcık tarihi eger sen tarihi dörjeýän bolsaň, onu objektiv dörjejek bolsaň şular ýalatlara da seyretmeli birazcık. Sebäbi biziň köp adamymyz nähil edýär. Tarih barada da, şugunky barada, siýasat barada da, din barada da aňdarmalyk bilen köp zatlar kabul edýär da, aňyrsyna hiç aňyrsak da oýlanjak bolýar. Ýöne men bu taýda dine de dil ýetirjek bolanmak, keramatly adamlara da dil ýetirjek bolanmak. Men birazajyk wakalar hakynda kelleňizi işledip pikirlenseňiz, siziň köp zady açyp biljekdiňizi ýatlatjak bolýan. Köp zady. Şo ýanky meseleňe meni birem ýanky ýallatlar. Köp wagtda biziň ata-babalarymyz garan adamlara biz şokunup otýar. Ýa-da tersine biziň ata-babalarymyz bilen başga adamlar garpaşypdyrlar. Olaňyň şugunky nesillerini de gan düşmanymyz hökmüne garamaly diýip şagyr edip oturan adamlar bar. Bu iki adamny biz näde oňuşdurmaly?
Araplar gelipdir de biziň ata-babalarymyzy garapdyrlar, öz dinlerini ornaşdyrypdyrlar. Şolardan käbirlerim biziň topragymyzda öldürilipdir. Ýöne şu gün kugün şoňa türkmenler bolup secde edýärler. Ya özbekler bolup secde edýärler. Keramatly adamlar hökmünde. Eger adamyň kellesini kesip gorkutup o dini bermeli bolsa, o näil din bolýar? O näil ol kabul edilmeli bolýar? Men diýjek bolýan adam şuň üstünde birazjyk oýlanyň diýjek bolýan taryha seredilende. Şular ýaly seredilmeli zat kan. Ne ýanky ýaly eger öwrenmeli bolsa ýa ötünç soramaly bolsa ýa gam düşmany hasaplamaly bolsa, ondan soň Araplary Merkadadiýeden çykaryp ýene Samanitler dinastiýasy gelýär. Samanitler hem ýene de Eýran imperiýasy. Olara mine Türkmenistanyň häzirki territoriýasyny basyp alan adamlar. Ondan soň Seljuklar biziňe ata-babalarymyz uly imperiýa döretdiler. Olar näde dip döretdiler? Olaň ýaşap oturan ýeri nirdi? Ýaşap oturan ýeri Mawaran Nahr. Amderiýa bilen Sirderýanyň aralygy. Şo taýda ugullar Kıpçaklardan belli bir döwürde bölünip aýrylan taýpa hökmünde, ýani kanyklar. Kanyk taýpasy bölünip aýrylýar. Şolardan ugullar gaýdýar, soň olar näme diýär? Şu taýda özara oňşonoklarda Horasanyň Demirgadana gelýär. Ýani Türkmenistanyň häzirki gün ortasyna ornaşýarlar-da belli bir wagtdan soň birazjyk güýç toplap ilki hanlyk bolýarlar. Soň ýuwaşlyk bilen imperial ambisiýalary ýüze çykýar, soň territoriýalar basyp almak bilen bolýar. Netijede 150 ýylyň dowamyna ene şolaň şu ýaşyl renkli görýäňiz tutuş ýakyn Günnowar regiony, häzirki Türkiýanyň territoriýasy, Kavkaz regiony, şu territoriýalary basyp aldylar biziň ata-babalar. Indi şolaň baran ýerlerini şolary dul çörek bilen garşy alandyrlar öýdýän biziň Seljuklar, biziň ata-babalar. Elbette köp wagtda olary gylyç bilen garşylapdyrlar, sebäbi topragyna barypdyrlar. Ketekle. Olaňam ganyny döküpdirler biziň ata-babalar. Biziň ata-babalarymyň ganyny dökülipdir elbette, ýöne sebäbi olar bir ketek bir ýurtlara bar ýa-da ketek territoriýalara bar ýalar. Awuny biz näme etmeli? Biz şoňa buýsanmalymy? Men käbir bir sowatdyrak öz watandaşlarym bilen pikir alýan şu mesele bilen bolýan. Şoň üçin geň alýanlary bar. Näme üçin ýa biziň türkmenlerimiz diýe biziň ata-babalarymyz näçe ýerleri basyp alypdyrlar, näçe gahrymançylyk görkezipdirler diýip şoň bilen buýsanýar. O diýär biz utanmaly şondan diýär. Biz diýär bir ketek ýurtlara baryp bir giden milyonlarça ýa 100 miňlerçe adamyň ganyny ýöküp biz ata-babalarymyz diýär. Biz şonu utanmaly bolýan gaýta biz şoňa buýsanýar diýär. Näçe ganyny ýöküpdir, näçe ýerleri basyp alypdyr, ine biziň gahrymany ata-babalarymyz bolupdyr diýip. Pikirlenler ýalda bar diýmiş taýda. Ýokmy? Men birazjyk pikirlendirjek bolýan adamlar. Ol ýa-da käbir provokatorlar, şerraýlar näme sen biziň ata-babalarymyza dil ýetirjek bolýan zat diýjeklerini bilýän. Olaň ana kellesi işlede gelmeýän adamlar da şolar birazjyk men şolar ýaly adamlaryň pikirlerini diýip aýtýanlar. Buýsanmaly biz näme de buýsanmaly. Onu ortadan buýsanmalymy? Şo 19-njy asyryň ahyryna 1881-nji ýylda Göktepe galasyny basyp alypdyrlar. Orslar bir giden türkmenden ganyny öküpdirler. Indi häzir korslarym buýsanmaly bolýar da, biziň garaşymyzdan uralsak, olaram diýmeli, ana biziň gahrymany ata-babalarymyz türkmen topragyna baryp türkmenden gerini basyp alypdyrlar. Näçe 40 miň goloy türkmeni garapdyr. Beh gahrymany ekenler, ine biz buýsanýar diýmelimi? Şeý diýseler häzir sen nähili garajak? Ýöne orslar şeý diýip heşelle kakap oturan, emma biz heşelle kakap, biziň ata-babalarymyz näçe ýerleri basyp alypdyrlar. Dünýäň taksy ýarsyny golaýyn basyp alypdyrlar. Biziň gahrymany ata-babalarymyz diýip buýsanýar. Ya biz başgarak zatlar bilen buýsanmalymy? Belki buýsanlara başgarak zatlar bardyr, belki biziň akyllarlarymyz bardyr. Beýik eserleri döre döndürler. Sungat eserlerini döre döndürler. Arhitektura eserlerini döre döndürler. Saz döre döndürler. Destan, epos ýazandyrylar. Belki şoňlar bilen buýsanmalydyr. Ya dökün ganlary bilen buýsanmalymy? Han pikirlenip görüň birazjyk. Şoň üçin men aýtjak bolýan, şol käbir provokatorlar şu gün taryha salgylan ýerlerde özlerine gerecek ýerlerini alýarlar da
O tayna buyson ýalar. Gelecek ýerde diýen adam näme? Şu ana garipdirler, segoşupdyrlar, batyrlyk görkezipdirler. Ona mahabatlandyryarlar. Emma keseki bir ýere gelip, biziň topragymyza gelip basyp alypdyrlar, gan öküpdyrlar onu. Ýok, olar biziň gan düşmanlarymyz, ene şuňky nesellerem biziň gan oljak düşmanymyz diýerler. Ondan nähil düşünmeli? Hani bu taýda jeňagyrmylyk. Ya da Araplar gelipdir. Öz dinlerini gılç bilen ornaşdyrypdyrlar. Käbirlerini biziň ata-babalarymyz öldüripdirler şu taýda. Bilen bar ýasa şolaň jesedine tagdym edýär, secde edýär. Şolardan keramatly bir adamlar ýasaýar. Oňa näme düşünmeli? Birazjyk kelleňi işlediň diýjek bolýarlar. Şuňky gün garaşdyrlygyň hem Türkmenistan Respublikasynyň döredilmeginiň ýyl dönümine şolar ýaly meselelerin üstünde oýlanar ýaly bir giden esas bar. Näme üçin? Kynansak da bize bu sonora zat al şuňky gün. Näme üçin? Biziň şuňky soňky adından soňky 31 ýylyň dowamynda, garaşdyrlyk ýyllarynyň dowamynda başymyzdan geçip gelen zatlarymyz bize bu sonmaga esas beren ok. Men doýlay diýen şonu esas beren ok. Men sebäbi Sowet döwründen gören adam. Men Sowet Türkmenistan Sowet Respublikasynda ýaşan adam. Hemem soňky garaşdyrlyk ýyllarynyň belli bir döwründe Türkmenistanyň içinde ýaşap deňeşdirip bilýän men. Men Sowet döwründäki Türkmenistanyň ýaşandygyma men büýsanýan. Büýsanara ören köp zadym bar. Men ýa başda sora gördüm-mi? Türkmenistanyň milli döwleti bar diýip, büýsanmak üçin sizde nähil 3 tane esasyňyz barmy? Goglady görkezip biljekmi? Ýazyň diýdimi? Siz köp zat tapmarsyňyz. Emma menden sorasaňyz, Türkmenistan Respublikasy döwründe, Sowet häkimiýeti ýyllarynda, ýaşan döwründe sen sanap biljekmi? Diýseň men 3 tane zatda 300 tane zat sanap biljek. 3000 tane zat sanap biljekmi? On men çişir görkezdigim däl. Men döwrümde ýaşan adamlar, menden olalky Sowet döwründe ýaşan adamlar, bir giden gaty ummaty esaslar bar. On men Sowet häkimiýeti ýyllaryny men Sowet häkimiýetini tariflemek üçin aýdamok. Ýöne şo döwürde türkmeniň buýsanmak üçin gaty köp esaslar döredi. Ýöne şo döwürde dören adam biz garaşdyrlyk ýyllarynda saklap bilmedik. Näme sebäpli? Öz türkmen haramzadalarymyz sebäpli. Türkmenler sebäpli biz bar bolan adam ýitirdip gelejegimizem garankylyk. Türkmen öz watanyny näme üçin ata watan diýär. Käbir milletlerde öz watanyny ata watan diýen oklarda ene watan diýerler. Mysal üçin oruslar mat rodina, rodina mat diýär. Ene watan diýip bizde. Biz näme üçin watanymyza ata watan diýär. Ata diýilende sen arka diýerejek, sen arkaň bar. Arkadaň, atam arkadaňym diýilýändir. Watanam edil ata ýaly görülýän zat. Ýagny kıyın gününde arkaňy diýerejek zadyň ata hökmüne garalýar. Emma şu gün biz watanymyza ata watan diýip biljekmi? Meňe dilim baran ok. Siziň hem köpüňiziň diliňiz bar ýa nädir? Sebäbi näme gördük şu watandan? Näme görüp oturýar? Nädip biz şoňa ata watan diýip diýmäge dilimiz barsyn? Diýmek üçin nähili esas bar? Watanyň öýde watana meňdeşmi? Watan bolmak üçin watanyň döwletiň iň bolmaganda 3 tane sütüni bolmaly. Ýagny kanun çykarjy, ýerine ýetirji hemem suwt häkimiýeti. Şu gün şo döwletiň, şo döwletde, şo döwletligi ywara diýen zat ýok. Eger suwt hökümeti bolýan bolsa biz kıyın günümizde aýdaly Türkmenistanyň hökümet şinowniklaryna geçir çeken ýagdaýymyzda Türkmenistanyň kanun goraýjy organyna ýa-da suwt hökümetine ýüz tutup arka tapynyp bilýärmi? Tapynyp bilemdik. Türkmenistanyň kanun çykarjy organy, Türkmenistanyň ilaty üçin, biz raýatlar üçin bähwitli bolan kanunlary çykaryp şolary işledip bilýärmi? Işledip bilenok. Soňky wagtlar çykýan kanunlar, düzgünler biziň bähwitimizdemi? Bizi beğendirýän zatmy? Ýok. Diňe bize garşy zatlar, aglama zatlar.
Türkmenistan'ı yerine getirici hökümet diýär, ýagny dolandyrjy hökümeti. Şolar yerine getirji, näme üçin yerine getirji hökümet diýilýär şoňa? Näme üçin yerine getirji organ diýilýär? Sebäbi şo zatlar yerine getirmeli. Suwdyň çykarýan hökümetini, çykarylýan kanunlary yerine getirmeli. Şolar yerine getirýärmi? Yerine getirenok. Demek şeýlelikde döwleti ibaret etmeli. Şo üçlütüniň üçüden işlänok. Beýle diýmek näme diýmek? Döwlet işlänok. Döwlet ýok biz üçin. Döwlet ýok biz üçin. Soňky 700 ýylyň dowamynda biziň ata-babalarymyz şular döwlet bolsun diýip arzu edip geldi. Näme üçin 700 ýyl diýilýär? Diýen. Sebäbi iň soňky gedek türkmenler Seljuk imperiýasy boldy. Iň soňky döwlet şo boldy, türkmeniň döwleti şo boldy. Olam 10-njy asyryň ahyrynda syny ýok boldy. Şondan berem Garawum çeliniň içinde Amderiýa bilen Hazar deňiziniň aralygynda çöllükde, çöl beýwanlykda hergezançylyk çekip geldi. Biziň ata-babalarymyz. Döwleti arzu edip geldi. Döwlet näme üçin gerek boldy türkmene? Näme üçin türkmene döwlet gerek boldy? Şuň gün biziň käbir keletanlarymyz, hatda özlerini opozisiýon liderler diýip atlandyrylýan keletanlarymyz, bir howatlanmadan içinde näme diýenler bar? Ay biz diýe Respublika bolan bolup, biz diýe Sowet hökümetiniň düzümine giren bolup, biz hemme adamyzy ýitirdik, biz öwedimizi ýitirdik diýenler. Näme üçin? Gürlediýän bolyn, biz erkin gezýärdik. Türkmenler erkin gezýärdi. Biziň erkimizi elimizden aldylar. Bizi taaladylar diýe. Hawa erkin gezýärdik. Hawa biziň erkin türkmenlerimiň için elinde näme bardy? Okujagy bardymy? Ya alym ojagy bardymy? Ya iň bolmanda bir ýerde kitaphanasy bardymy? 18-nji, 19-njy, 17-nji asyrlarda niýede biziň nämämiz bardy? Hiç adamyzam ýokdy. Ogola göçüp beren, entep beren türkmenlerimiz vardy. Çarwadarlyk edip beren türkmenlerimiz vardy. Daşyndan Alaman gelse de özüni gorap bilen okdy. Ne oň ara çäg bardy, ne bir goşuny bardy. Ne ol sun gotoja bardy, ne okap bilim alyp bilýärdi. Ne öz sun gotunu ötür bilýärdi. Ne özüni iwal gora bilýärdi. Bir tarapdan Hywa hanlygynyň çaparlary gelse, gün ortadan İran paşalygyndan gelýärdiler Alamançylar, ýene bir tarapdan Bukhara emirliginden gelýärdi şahar tarapdan. Şeýdip arada ýöne talanyp oturulan bir sergezdan halkdyk biz. Hawa çaknyşdyk, ganam döküldi. Ýöne netijede näme boldy? Hawa bizi haýsydyr bir imperiýa özüne birikdirmeli. Hawa Owganistana geldiler, İnglisler geldiler. Hawa İnglisler geldiler de Owganistana bir döwlet deretip berdilermi? Ýok, taaladylar gitdiler. Hindistany basyp aldylar, o İnglisler öz koloniýasyny öwürdiler. Hindistandan çykyp gidenlerinde 1948-nji ýylda. Nähili ýagdaýda galyr gitdiler Hindistana, bolelin durmuş zawod fabrik deretip ýa okuwjalaryny gurup Hindistany ösürip gitdilermi? Ýok, öz plantasiýalaryny gurup gitdiler. Çyma koloniýasyny öwürip gitdiler. Talak gitdiler. Tarihte hawa güýçli döwletler, ejid döwletler basyp alypdyrlar. Häzir ýerler otursak, biziň ýaşap oturan territoriýalarymyzdan haýsydyr bir milletden gözür bizden öňkü milletden bir territoriýasy. Biziň ata-babalarymyz belli ýerini ýan kaýjyşmaýar basyp alypdyr. Amerikan Günörtü Ştatlarynyň bir näçesi Meksika degişli territoriýalar basyp alynan territoriýalar. Hawa indi şuň gün Meksika ilaty Amerika düşmançylyk bilen garap, hawa siz şuň gün Amerikanlar siz biziň gan düşmanymyz diýip şolar bilen öýjüp ýaşamalymy? Hawa biziň ganymyz dökülipdir, ata-babalarymyz gany dökülipdir, oruslar bilen çaknyşypdyrlar. Orus o döwürde imperiýady gelipdir, öz imperiýasyny giňelçek görüp geldiler, goşunlar, hawa çaknyşdylar. Biz o döwürü ýatlamaly, agdamalym. Ýöne şuň gün şondan problema ýasap, özümizdäki häzirki bar bolan problemden ünsü çekip, ünsü soğup bir siýasat ýasajak bolup, ödem düşmançylykly siýasat ýasajak bolup oturmaklygyň özi diňe halka hyýanet etmekden başga zat däl. Men diňe şonu görýän. Hawa Orus imperiýasyna birikdik, Orus imperiýasyna birikmedim. Netijede soň biz Sowet Soýuzynyň düzümine girdik. Sowet Soýuzynyň düzüminde biz näme eýe bolduk? Ya ýitirdikmi? Ya biz talanlykmy?
Sovet Soýuzynyň düzüminde biz ilkinji gedek 700 ýylyň dowamynda milli respublika boldy. Elbetde oň üçin biziň gerçek ogullarymyz nedir wagty takyp gaýga Sadat Tawaýew ýaly gerçekden bizi olar kaýdyşym ýaly uly tagalla etdiler. Ýöne Sovet Soýuzyny şonu gollap, Sovet hökümetim şonu ruhsat berdi. Milli respublikanyň döredilmegine şonu gollap berdi. Soňra Sovet Soýuzynyň döwründe 70 ýylyň dowamynda käbirler aýdy bizi talap geldiler. Ha bu biziň nämämiz talapdyrlar. Ha bu bir pagta berdik. Diňe ortlara der biz goňşy ýurtlara pagtalarymyzy uratdyk. Ukrainada pagta ýok, biz Ukrainada uratdyk. Belarusiýada pagta ýok, Belarusiýada uratdyk. Pribaltikada pagta ýok, Pribaltikada uratdyk. Orsiýetde pagta ýok, Orsiýada da uratdyk. Ha bu şolar taladymyň bizi. Ügüdüne näme gelýärdi? Ha bu biziň 5 ýyl pagtamyzy alyp bizi ügüdüne näme gelýärdi? Biz ügüdüne agaç alýardy, bizde agaç ýam, agaç ýok. Bizde metal barmy? Metal ýok, metal gelýärdi. Altın kümüş barmy? Altın kümüş gelýärdi bize. Farfor önümler barmy? Bizde olam ýok. Hemme zat dinine aňyrdan gelýärdi. Aňyrdan gelen zady biziň uradan zadymyzyň bakasy bilen deňeşdirinde yer bilen goýok ýaly. Biz 5 manatlyk zat berýän bolsak, biz 5000 manatlyk zat alypdyk. Onu mojaplamydy gurulup, muduna gurulup berildi. Dünýäde iň uzun kanal bolan Garawum kanaly milliardlarça dollar pulu durýan Garawum kanaly gurulup berildi. Kim etdi şonu? Türkmenler etdimi? Ýok. Tutuş Sovet Soýuzy bolup etdiler. Tutuş Sovet Soýuzynyň dürli künjeklerinden Belarus bolsun, Ukraina bolsun, Latviýa bolsun, Gurduýyn bolsun, bary şu taýyp gelip şolatlary gurup berdiler. Şolatlara ýardam etdiler. Ha onu şuň kugün propagandaçylar dinleýän näme diýerler? Bir zat edip ýigrenç öğretmeli. Sovet döwrüne ýigrenç öğretmeli. Elbetde problemasyz bolmady. Ha o Sovet döwründe dine ýol berilmedi. Ateistik syýasat alınıp baryldy. Hususy eýeçilige ýol berilmedi. Ýöne adamlara diňdirman hemmesine sosial goraw üçin edildi. Mut medisina berildi. Mut okuduldy. Sovet Soýuzynyň islendik ýerine sen ýokary bilim almaga hakyň bardy, mut okuýardy. Türkmenistanyň ýaşlar, ors dilini bilýän ýaşlar gidýärdiler orta mektebi gutorup. Sen Gruziýada okujakmy? Oku. Sen Latviýada okujakmy? Oku. Estoniýada okujakmy? Oku. Sovet Soýuzynyň territoriýasy. Kazakstanda okujakmy? Oku. Oku mut. Egzamin tapşyr, oku. Üstesine stipendiýa berilýär. Üstesine общежитие, umumy ýaşaýyş jagy berilýär. Umumy ýaşaýyş jagyny isleýän gokmy? Kwartira aljakmy? Stipendiýaň ýetýärmi? Ýaşa ber. Puly berjekmi? Ýygyňdan pul bar ýa. Öňe gelip gitjekmi? Öňe gelip gitjäň sen öňde serhet ýok. Sen hatda serheti kesip geçeňde de bilen ýok. Sen Latviýaga girdingmi? Litwaňa girdingmi? Estoniýaga girdingmi? Ýa Gruziýaga girdingmi? Sen serhetem gören ýok. Şular ýaly döwlet boldy. Baran yerinde seni öz adam hökmünde kabul etdiler. Sen plan milletiň wekilliği mediler. Sen Sovet Soýuzynyň raýaty diýdiler. Sen Sovet Soýuzynyň dowul derejede raýaty hökmünde kabul etdiler. Ýarşlara gatnaşdyň erkin. Sunwat ýarşlaryna gatnaşdyň, konkurslara gatnaşdyň. Erkin pikir alşmak boldy, alim alşmak boldy, tejribe alşmak boldy. Alimler gidip tejribe görüp geldiler. Muduna, otadan berik geldiler, kömek etdiler zady. Şuna atlan öýdi, milliardlarça dollar pulu durýan zatlar. Şuna atlan öýdem türkmeniň hem sunwatyny galdyrdy, hem medeniýetini galdyrdy, hem ykdysadyýetini galdyrdy, hem ilmini, hem bilimini galdyrdy. Goňşy Owganistana seredäňinde şolar ýaly infrastruktura bar, biz niýeden alyp geldik häzir şu döwletim? Sovet Soýuzynyň düzüminden çykanmada şol atlaň bary bilen bile şu gurulan zatlary alyp çykdyk. Niýe furup berdimi? Ýok. Netijede biz näme boldy? Şu berilen zada eýe bolup bilmedik. Men gözümiň öňünde men näme şunu aýdýan, men Sovet döwrüniň wekili ýokmyň. Men aýdýan ýitirilen zady görüp otyrym. Köp adamlar Niýazov döwründe dogulun häzirki opozisiýa liderleri diýilýän etşenli Niýazowyň döwründe dogulanlar ýa-da şo döwürde bilim alanlar köpüdi deňeşdirip berer, olara zat ýok. Te olar o döwrü görmediler.
Olar pikir ediýär, niýe şu atlary döre döndür edýär. Niýe taqdim edip oturanlar wa şu wada çendi. Niýe şu bar olan atlary yumurdy akademiýa alymlar akademiýasyny ýok eden kim? Niýe bilimi ýok eden kim? Bilim siýasatyna ururan niýe Neşeketçiligi ýaýradan, geraýyny ýaýradan kim bolla niýe Halkyň gene fonduna uran we türkmen haramzadamy boldy. Sunboty ýitiren kim bolla niýe Edebiýaty ýitiren kim bolla niýe Näme üçin? Hemmeden soňa gulluk edip başlady. Hemmeden soňa gulluk edip başlady. Ondan soň näme boldy? Ondan soň estafetany soňky diktator aldy. Olam şo siýasat ýöretdi. Netijede biz şugun näme? Alınmamy? Ýok. Alym ojagy ýok, alym ösene gadir. Adamlar alymy iş goranok, alym bilen meşgulanoklar. Bilim barmy? Ýok. Diňe bir haramzadan wasyp etmek bar. Edebiýat barmy? Ýok. Diňe bir ýazgy bar. Oňa da Gurbanly Berdimuhammedow diýdi. Diňe bir şahyr bar, olam Gurbanly Berdimuhammedow. Ya da şahirler şonu wasyp etmeli. Aydymçylar kimi wasyp etmeli, şonu wasyp etmeli. Näme galyndy? Türkmeniň özünde Türkmeniň öz milliligam galmady. Döwlet bir ýitip bar ýa diýdik. Ýöne millet diýilýän ýene bir zatda. Milleti millet etmeli zatda. Şol zatlar bizde barmy? Ne şu mesele bilen men birazjy gyryklanyp dürli eserler okuyanla millet diýilýän zat näme? Milleti millet edýän zat näme? Şu zatlar bizde barmy? Son kuwatlar meni şu alada goýýar. Şu zatlar öwrenýänler. Şoňuz şu meselede bir Ors filosofynyň ýazan bir eserini üstünden bardım. Ol adamyň ady Ivan Aleksandrovich Ilyin. Bu adam öz döwründe Sowet häkimiýeti ýyllarynyň başky ýyllaryna Orsiýety terk edip Şwetsariýa gidip Şwetsariýada ýaşap, şo taýda hem filosofiýa urundan hem tarih urundan iş ýazan adam. Indi şoň ýazan bir eserinden bir bölegi size görkezjek bolýan. Şol millet diýilýän zadyň fenomeniň özüne analiz berip, şonda 4 sany millet edýän zadyň bagyşlaryň 4de 10 sany komponentini görkezýär. Şoň kesitlemesine men gaty haladym. Sebäbi şulady şu analizlerde şulady şu kemçilikleri men özümizde görýän, türkmen milletinde görýän. Ýagny şu alymyň kesitlemegine görä milleti millet edýän 10 sany zat bar diýär. Elbetde oň pikir bilen alalaşmalar, alalaşmanyň bolar. Ýöne milleti öňü bilen millet edýän zat oň milli dili diýär. Milli dili diýär. Indi özümiz ünsüreliň. Millet ýokmunda biz türkmen dili bizde barmy saklanmy? Biziň millet ýokmunda ýitip barýanymyzy görkezýän esasy ýazatlaryň birem şu biziň dilimiziň ýitip barmagy. Men şoňa ünsü çekşek bolýan. Näme üçin? Onu men näme de görýän? Men islen Türkmenistanyň islen türkmen milletiniň islenlik wekili bilen hat alşamda men şolaň hat ýazyşyna seredýän. Şugunky güne çenli. Düdü hat ýazyp bilýän türkmen dilinde düdü hat ýazyp bilýän men ömrümde bir 2 tane adam gördüm. Tutuş ömrümde. Häzirki nihlakda asla gurrun ýok. Olaň içinde bir wekilem görem, okeni de çenli. Ýöne uly nesiliň içinde de soňky döwürde diýen men soňky döwür gödäňe tutýan, Sowet döwrüni gödäňe tutanmak. Soňky döwür gödäňe tutýan. Dogry düzü türkmen diliniň grammatiki normalaryna raýatlykda dogry düzü hat ýazyp bilýän 2 tane adam gördüm. Gepleşipde dogry düzü gurläp bilýän adam ýok diýen ýaly. Näme üçin? Sebäbi ýarpy dili oň ýa-ha özbek dili, ýarpy dili ýa-ha türk dili, ýa ors dili garym-gatym. Näme üçin? Sebäbi dil ýitdi, türkmen dili ýitdi şu gün. Sebäbi öwre dilenok. Sebäbi Sowet döwründe näme üçin adamlarda dil bardy? Näme üçin dogry dili ýazyp bilýän adamlar bardy? Sebäbi çeper eter okurýardy. Häzir çeper eter barmy? Ýok. Çeper eter okumadyk adamda dil bolanok. Edebiýaty okumayan adamda dil bolanok, hiç açan bolanok. Maňa käbir dinleýijilerim hat ýaýar. Allah'ım radaga nädip daşar ýurtda şunça ýyl ýaşap dilini saklapsyn diýip. Sebäbi men öz döwrümde ene süýdi bilen bilelikde türkmen edebiýatyny okudum. Çeper eserleri okudum. Maňa hiç kim men onu mezur etmedi. Men özüm şondan lezzet aldım. Men destanlar okudum, epos okudum. Men 2-nji klasdan başlap şeper okap başladım.
Näme üçin okamaly ýa? Sende eser bara. Bir giden türkmen ýazgylarynyň henidem eserleri var, okajak diýen internetde de durşalatlar. Ýöne biziň nesillerimiz okuma köýgösini ýitiripdirler. Bir kitap okudyp bolanok hiç birine. Ana milletin dilini ýitirýän zat. Ol elbetde biz diktatory tanqidlap bilersiz, ýöne özümizde höwes bolmalydyr. İkinji zat. Ýani şu Ivan Aleksandrovich Ilyin ýylýan şu alymyň millet edýän zat komponent ýokmunda ikinji nykta ýan zaty nasionalistik hipiesni muzika. Milletin diýe milli goşulary, aýdymlary hemem saatlar diýe. Bizde türkmenin goşusy galym, şu gün türkmenine paýydy galym indi. Men öňem nagtadym. Bizim klasik şahirlerimizin eserleri birinciden çap edilen ok. İkinciden şu gün häzirki diktatory wasp etmeden, diktatoryň rejiminiň alyp barýan syýasatyny wasp etmeden tem paýeziýan çap edilen ok. Diýmek paýeziýa ýok. İkinciden aýdymlara ünseriň, şu günkü nesliň aýdymlaryna ünseriň. Aýdymlarynyň manysyna ünseriň. Şo taýda hiç diňlär ýaly aýdym barmy, many barmy? Klasik aýdymlary aýdylan ok diýilen ýaly. İki aýdymçy var, klasik aýdymlaryny. Türkmeniň özüne maksus bolan zadyny. Ol köneçilik däl klasik aýdymny aýtmak. Klasik aýdymlaryna dürli forma salyp bolýar. Ýöne şolaň sözlerini ulanyp bolýandyra. Indi saada gedek gelende. Häzirki biziň estrada aýdymçylarymyzyň saadına ulanýan saadlaryny ünseriň. Şolaň aýdymlaryny aýdyp saadyn dinleýän bolýan, ýa arap saady, ýa türk saady, ýa günwataryň Amerikanyň bir ingilisleň aýdymçylarynyň saadlary uğurlanypdyr, garym gatyrma edilipdir. Türkmeniň öz milli aýdym saadynyň özü getirilipdir. Ine ulam türkmeniň millet hökmüne ýitip barýanyny görkezýän ikinji bir alamatlaryň biri. Üçüncü alamat, üçüncü komponent, milletin millet bolmak üçin milletin diýe milli ertekleri, rowayatlary hem eposlary goralyp saklamaly, ösdürilmeli. Bizde öz şagatyna şu gün türkmen erteklerini aýdyp terbiýe berýän Enat Awamka. Mene bardyr öýdüm. Bar bolsa begenjek buýsan jok. Men şu toraw size berýän. Siz öz şagalaňyzda türkmeniň etnik sanlaryny, erteklerini, eposlaryny okap berýän ýa okuma köýgösini döretýäňizmi? Ýa şonu bir ýerlerden tapjak bolýanmy şolar üçin? Ene bu size soraw. Ana şonu milletin öz milliligini, öz milletini millet hökmüni öz milliligini saklaýanyny ýa saklamýanyny bilersiňiz. Dördüncü komponenti nasionalne tradisionne iskustvo diye. Milletin özüne maksus bolan sungotu diye. Milletin özüne maksus bolan sungotu bolmaly. O sungotam dürli hyl sungot bolýar, bizde halçylyk sungotu ösdürilýär. Şondan başga näil sungot ösdürilýär bizde? Aýratyn ünsürlýän zatlar, şaýhepler ösdürilýändir belki. Şol urda belki bardyr. Men görýän käbir nemeleri internetde zatda. Ýöne şoňa näme derejede biziň ýaş nesillerinde şo sungotlar öwredilýär. Ýene 5-nji komponenti milletin ýa-ni halkyň milletin tarihi öwrenilmeli. Bizde näme derejede oku programmalaryna türkmeniň hakyky tarihi öwredilýärmi? Men şunu ýa-da ki muallimlere berýän, okuwçylara, studentlere berýän soraw hökmünde. Şonda biz şo sorawyň jogabyny näme derejede talap alaýyk, şo jogap berýän zatlar bolsa biz şonda näme görürüz? Milletin millet hökmüne diýmek hakykatdan hem ýaşajakdygyny görýän zady görürüz. 6-njy Slavna istoriýa aýego nasionalnych geroýew святых. Şo milletin diýe milli gahrymanylarynyň hem şo keramatly adamlary hakyndaky diýe rowayatlar, hikayatlar. Biziň milli gahrymanylarymyz öwredilýärmi? Soňky wagtlar gynantak da şolaň gaýta tersine ýadygarlyklarına çykyşyny ýykylyp berýärler, öwrenilenok. Şo gahrymanylar atlarym ýitirilmek bilen köçelerdäki atlary ýok edilip nomer goýulyp ber. Sebäbi näme üçin edilýär?
Niýat Huň döwründen başlap türkmenine diňe bir gahrman bolmaly edildi, milli gahrman. Olam Niýat Huň özi bolmaly hemem ejedi kakasy bolmaly. Häzirki döwrüm şo syýasata dalanyp barlýar. Häzirki prezidentiň kakasy hem oň kakasy. Şondan başga gahrman bolmaly. Bula mana milletin millet hökmüne ýitip barýanyny orkadýan ýene bir alamat. 7-nji kampaniýa. Milleti millet edýän zat. Nasionalny ritual naroda. Halkyň ýa-da milletin milli diýip desurlary. Türkmeniň milli diýip desurlary näme derejede berja edilýär? Nirlerde berja edilýär? Ona meni dinleýijilere beresim gelýär. Siziň özüňiz görýänsiňiz, esasany ýurdun içinde ýaşap beren bolsaňyz. Näme derejede türkmeniň öz milli diýip desurlary nirlerde saklanýar? Nähil öwrenilýär? 7-nji компоненты знание о традиционном управлении хозяйством и трудовое воспитание человека из дранного детства. Şu milletin özüne mahsus olan hocalyk dolandyrış diýilýär. Hemem adama ýa-çaga ýaşlygyndan zähmet terbiýesini bermek. Olam milleti millet edýän zat diýär. Her milletin özüne mahsus olan hocalyk dolandyrış, onu hökman şu köneçil dolandyrmaly diýilen zat ýok, ýani şu barada düşünje bolmaly. Şu milletin wekilleri ataba bolanmaz. Öz hocalyklaryny näme dolandyrypdyrlar. Oňam şol milletin wekillerine çagalykdan zähmet terbiýesini bermek, öýdem şo milletin öz ruhuny. Şolam milleti millet edýän zat hökmünde görkezilýär, ýa-ni alim tarapyndan. 9-njy territoriýa naroda, nasionalny государственное наследие. Ýagny milletin şol halkyň öz belli bir çägi, öz nasionalny государственное наследие, ýani milli döwlet mirasy diýär, belli bir territoriýada ýaşamaly. Elbetde bizde territoriýa baryndy. Ne döwlet diýip atlandyrýan ýerimizde territoriýa bar. Ýöne şoňa buýsanmaga bizde milli döwletimiz bar. Hawa şoňa mine bize degişli diýip hasaplamaga bizde näme derejede esas bar. Mysal üçin şo döwletimiziň içine arkaýyn baryp bilýärmi? Ýok. Şo döwletimiziň içinden arkaýyn çykyp girip çykyp bilýärmi? Ýok. Şo döwletiň içinde erkin syýasat edip bilýärmi? Ýok. Döwletiň içi kazarma ýalyda döwürli. Şugun kugun. Bir welaýatdan beýleki welaýata barmak kyllarlar. Elinde ruhsat bolmaly. Goýa sen bir türmäň içinde oturýarsyň, türmäň bir kamerasynyň beýleki kamerasyny sen geçmek bolanok. Gapysy gurply. Şo kamera diňe şo türmäň ýol başçysy tarapyndan ruhsat berilende, şonda konvoy bilen seni bir kameradan bir kliyetkeden beýleki kliyetkage geçirýär. Türkmenistanyň döwletiniň içi häzir şugun kun şolary ýaly boldy. Şoň üçin şo territoriýa gowanmaga bizde esasam bizde döwletimiz bar diýip ýok. Şolam näme ýitirýär? Milleti ýitirýär. Şu kefiyetleme boýunça. İnsan köti milletin şo milletin öz goşuny hem gorawy bolmaly. Bizde şugun kugun hakyky talabalar goraw barmy bizde? Bizim özümizde goşunmaz, milli goşunmaz bar diýip buýsanmaga esas barmy? Buýsanmaga esas ýok. Onu men näme de görýän? Goşun uldugyna bolup gelen ýaşlardan sonra şolar ellerine hatta bir yara galyp atyp bir görüpdirlermi? Şolar ertek gün Türkmenistanyň üstüne daşyndan bir howp awanyny gorap biljek ýaşlarmy? Şolara ýaly harby tälim berilýärmi goşun uldugyna? Ýa-da urulyp ýenjilip ol yer agdyrtýam ýa mal baktyrdyrylam. Nähil ýagdaýda biziň milli goşunmyzyň ýagdaýy? Bizde milli goşunyň ýagdaýy ýok, bizde goranmaga biziň ýagdaýymyz ýok. Şolam ýene milleti goramalylar, milleti millet etmeliler. Şu yanka kampanyatlar, şu 10 tane alýanlar. Şoň üçin şugun kugun şu garaşdyrlyk günü diýilip bellenilýän günne biziň öz döwletimiziň näme derejede bize degişilligi, bizde näme derejede döwlet barmy ýa ýokmy, ol diňe howaý zatmy? Ýa-da adama-da özi ýok diýilýän zatmy? Türkmende bir tapmaça vardır. Adı öýdi ýok näme diýilýär? Türkmenistan döwleti diýip jogap berýär, şuň kuň ýargyşmardyňyz. Hakykatdanam şuň kuň döwlet diýilen Türkmenistan döwlet diýilen ad bar, emma men ýan kadatlary näme üçin men tanak geçdim. Yerliginde döwlet ýok. Şo bar adam, galanjal adam ýakyn geljekde ýok boljak, şu dişine gidip otursa.
Şoň üçin elbetde biz döwlet ýol başçylaryny, ýa-da döwletiň başynda oturan haramzadalar biz aýplap bileriz. Ýöne şonu goramaly, biziň öz millet hökmünde biziň dirigi almamyz üçin millet hökmünde. Hem döwlet türkmen döwletini, döwletligi saklap galmak meselesi biziň her birimize bagly. Her birimize geçmişde biziň ata-babalarymyz plan zat bolupdyr. Ay nähil gahrman bolupdyr diýmelerle şugun kugun şolardan bize näme ýetdi. Biziň men käbir dinleýijilerim ýa-da kommentary bölüminde arada biri ýa-da biziň diýe ata-babalarymyzdan iwala adam bolan näler diýe sebäbi şugunky biziň diýe neslimizde şugunky adamlara seredýänne diýe men şoňa şuhfa bildirýän diýip biri ýa-da bir aýan. Adyna gada oturmaýyn, ýygy giderli kommentary ýa-da çesir ýa-da bir dinleýijimiz bar. Men kanalymda boly. Şey diýip ýa-da. Batır edermen ata-babaty bolan adamlaň nesli şuň kun şuň ýaly bolarmy diýip sora goýýar. Men niýe şoňa şubhelenýän diýe. Şo diýe dil ýöne diýe howaýda atdyr diýe. Şo toslanyp tapylanda atdyr diýe türkmeniň ata-babaty batyr bolupdyr, gahrman bolupdyr, edermen bolupdyr, öz namysyny gorapdyr, öz aryny gorapdyr diýilýän zat diýe ertek ýaly ýöne bir toslamada atdyr diýe. Men şoňa onana mok diýe ýankaýar. Ona men näme de görýän diýe, men şuňky ýaşlarda, şuňky nesillerde görýän. Şolar ýaly pikir etmäge esas bolma adamlar, näme pikir edýär? Ine şu waka bilen birlikde ýene men bir zat ýadyma düşýär. Ine geçen hepde maňa daşary ýurtda bilim alýan, ortaýetde bilim alýan ýaşlardan biri jaňa diýdi. 6-njy oktýabrda hatyra güni boldy, ýadyňyzda bolsa. Şonda diýe universitetimiziň diýe studentler bolup bir ýerik diýe, studentlerin belli bir topar bolup diýe bir restorana ýygnap bir aýat töwür edilýän etdik diýe, bir hatyra gününe. Ötenleri geçenleri ýatla. Ondan şonda ýygnanyp diýe, naharlanyp diýe, töwür galdyrmaly bolýar bir töwür bir doga okapla edip bir molla çylgedip beren bir ýaşlanmadyň birine töwür galdyryp berdi diýip bolýar. Dogasyny okatdy, soňunda diýe, dile gedip başlady bolýan diýe. Ata-babasyny ýatlanyp diýe, öz enatasyndan ýatlanyp, babasyna ýatlanyp diýe. Öňü bilen näme diýe, dogasynyň soňunda diýe. Biri diýe şu günlere ýetiren diýe arkadagymda Allah kuwat bersin, ömrüni uzak etsin, on diye bala çağlarının canını sağ etsin, ay on merhumlarına iman versin, onca olan merhumlarını can cennet etsin. Şolar ya dile gidip oturdu. Yani Kudüs'ten de demin diye şey deyip elim ödüm koy verem duymanı alıp durun ya, yonu diye beylekler mana diye gen alıp seyrettiler diye. Olur yankıda o koyana gen alan oklar diye yankı edip oturun dileğine. Men hereketime gen alırlar, men protest bildirmem. Şunu da nämen görkedi adamlar. Şu doğa oka oturanlar wa, şoňa da el galdyryp oturanlar, şoňa bolaýmaly zat hökmünde galdyryp oturanlar wa, şol gollap oturanlar. Şol ýanky diktator, dilege edilýän diktatordan kötenip oturan dinduklar. Şu haramda şu dilege edilýän haramdadan alyp barýan siýasat sebäpli bolup pul alyp bilen oklar. Enatalar pul geçirip bilen oklar. Ýurda girip çykyp bilen oklar. Ýurdyň içinde bilim alyp bilen oklar. Eklenip bilen oklar, okullarını tölew bilen oklar. Şular namasyny baskylan oturan da şolam. Namasyny aryna degip duran da. Emma gürletseniz biziň ata-babalarymyza dil ýetirme. Biziň ata-babalarymyz gahrman bolupdyrlar. Näme diýip ata-babasy bilen buýsan ýandyrlar şolar. Emma öz namasy baskylan duruşdaýdy. Öz mertebesi baskylan dur. Emma öz mertebesini dep bilen adama dile edýär. Bizi şu günne yetiren arkadağımıza Hudacan kuwat versin diye. Bizi şu günne diýen şu günnem pikir edilen ok. Gün hakda pikir edilen ok. Şu näme aňla diye. Oho sen günüň nähillilen soragy so özüne berip bilen ok. Bir şu soragy berjek bolsa da beýnini ýapýar. Şu hakda pikir etjek bolan. Ine biziň milletimiz näme üçin ýok bolup barýar diye. Bizim gene fondumuz zaýlanan, hamirmaýasy zaýlanan, millet hökmünde ýitirýän zat şu zatlar. Öz millet hökmünde özüni gorap bilmese, mertebesini gorap bilmese, şo millet ölüme bar ya. Şo millet ölüme bar ya, günden göni. Ine men şuň kun şu zatlan görüň etmeli bolýan, bagyşlan bolan adamlar
bayramçylyk güni ýaly ýöne bayramçylyk däl şu gün. Şu gün matam güni. 6-njy oktyabr matam güni bolup geçdi. Emma şo matam güni şu gün ýene gaýtalanýar. Nobatdaky gedek oturup ýağ tutmaly güni şu gün. Düşündiňiz. Ya şoňa düşüneňiz okmy? Şo ýağ tutmaly günni şu gün. Döwlet wa, döwletiň ady wa, özi ýok. Şoňa da biziň her birimiz günäkar. Bolýa adamlar infertliňlerini şun köp sag bolun. Hormatly watandaşlar, Azat Türkmeniň gepleşiklerini öz tanyş bilişleriniz bilenem paýlaşyň. Türkmeniň Azat Türkmen bolmak ugrundaky işe sizem ýardam edin.